ne? Ol bir sahnada nähili ýörür, nähili ýylgyryş, nähili adamlara bakış, mäherli zakylş bar her ýyly. Diýmek hemme adam okuw bar. Ol okuwlara mene özüňiz bilýän ähli mümkinçilikleri döredilen. Bize ýöne şu diňe halipalamyň ýoluny dowam etdirip, diňe şu ýol bilen gidip ýygynden hem öz ýoluny dowam etdirmek garaýa-da. Onda ýene de aýdym bilen dowam edäýin ýigitler. Onda gepleşimiz ýerine sağdan adamy da taýyn. Gepleşimiň adından bolşaýaly, gepleşimiň şu ýerine sal sağdan. Bazı tavan görsem Ahrudin bir kulal Dinga baban görsem Ahrudin bir kulal Dinga baban görsem Ağlay arsa testirip Ağlay elini bastırıp İki zahan ne testirip Arap kavan görsem İki zahan Arap kavan görsem Kadir kimin çöllerde Hayat kimin köllerde Hoz kimin dağlarda Yaşayamar görsem Uvat kimin dağlarda Yaşayamar görsem Yukarıda kimde fani Arkada türkü fani Evliyalar ummani Olurumuzdan görsem Evliyalar ummani Olurumuzdan görsem Zanele zakın şeyda Munnuni bulur pida Yedi dağ yedi dünya Deli dünyen görsem Yedi dağ yedi dünya Deli dünyen görsem Altuni koşulsa Altı didem yaşulsa İmanım yolluş olsa Alsam keven görsem İmanım yolluş olsa Alsam keven görsem Varsam keven görsem Varsam keven görsem Berekellah. Halipa devletin ha gepleşimizden şu edek sanna doğanlarımız bilen bilelikte bir neçe usta sağdanların gatnaşana goşmidali stujamızda goşa-goşadan sağdıralar bediye. Ha diyeli iksan tar sağdıralı, iksan gitar, dört sana klaviş sağdıralı. Bunun ehlesem şu üç bir yerine yetirilenini aydımça bir has hem hıcılı coşun aytmana kömek edeyim. Katı doğru aýdýaň şu aydym aydanna ýa bolmasasna özüňizem skripka çalýaňyz. Şu ýygyna sal gurallar, sadanlar näçe ökte bolsa, ussat bolsa, şonça da bir aydym aýtmak, düşünün ýa saz çalmak bir ýeňil bolýar-da. Hawa. Näme diýär bir ussatlar arkaňda saz çalan bir arkaňda bolýar-da. Gaty bolýar. Şol sadanlaryň şu wagt studiýamyzda sadanlaryny ötürlerler. Ana mehribanylaşlar, ýanky şu Ural boluň aýtýaly iki tane gitara saz gural, ana deprekler, ana klawiş saz gurallar, ana özüňiz bilýäňiz ýurdumyzda şu ähli dünýäde näýeli saz gurallar çyksa, eýem bizim ýurdumyzda şu saz gurallar
yigitlerimize gelip gowuşup hem şu türkmen yigitler ustatlyk bilen ýerine ýetirýärler. Özüm şu sabırlarda halk saady bolsun, halk aýdym bolsun. Ana özüm bilen gepleşigimizde göz ýetirip oturansyňyz. Ana şu wagt meselem sağ tarapynda alsak bas gitara. Bas gitara diýmek mehriban illeşler şu aýdym oturulka ýa çalyna esafi bir aýdymyň salyň bir ýüregi bolýar da. Aňarasynda bir ýoguýun sesli şoňa bir uwuşkun berýär. Diýmek şu sağ gurallaryň herden öz ýeri bar. Ana şu ýekelikde sadanlar mümkin bolsa ýekelikde şu sağ gurallary ýa-da telegörjülerimizde bir sesini eşitdirsek, gysgaçyna birinji bas gitaradan başlaýaly. Ninni mehriban illeşler, näse solo gitara. Men iyiden mamkar idim, ýöne bir sağ bir ustatlyklaryny ýerine ýetirse bir iyidinem diňläsiň gelýär-de, ýöne köp sağ bolýar. Ana deprek sabrollar, arslan herlenmer ustatlyklaryny ýerine ýetirip otur, ana berde döwlet bar, Berdimurat bar. Elbetde şu sağ gurallar bir ýaly ýöne mehriban illeşler hemmesi bir däl. Sebäbi sağ gurallaryň hersinde her hil sesler bar. Şol aýdymlary baýlaşdyrýar. Ana biz gepleşiklerimizin öňkü sanynda şu sağ gurallar bilen sizi tanıştyrmaga çalışýar. Elbetde şol sağ gurallarym sizi içiňizde gyzyklandyrýanlar bardyr. Şoň üçin biz gepleşigimizin şu ýerinde sağ gurallar bilen tanıştyrdyk. Elbetde siz üçin gyzykly bolan bolsa gerek. Onda gepleşigimiz mehriban illeşler sadanlar bilen, aýdymçylar bilen dowam edýär. Şer sadanlar. Sergen çağını Ümper ara dülpüm tenini Yüreğime gıydar tiği kancarı Batarlara hay hay dülpüm tenin Göğnüm içine Ür boyun dönerin taçın Ür boyun dönerin taçın Yeter ara hay hay dülpüm tenin Sen yatayınap gelsen yanıma Üçgen gelir doğanım bana Dürtlerine tanımdan Dürtlerine tanımdan Sol paralar hay hay dürtüm senin
kuşun Kulba bir kıllı kuşun Yeter ana hay gülkün senin Ah yar bey Doğrudan bunu konu can vatanımız Türkmenistan'ı aydım aytmak, saat çalmak, bizden her birimizin bat nesibemiz. Çünkü arkadan özünün her bir işte nusxoluk görülmesi bilen bizi yaşlar edehine yerlerine teatr derecelilik gözlevler ataryan. Arkadanımızın yol örülmesi aydımlarda, saatlarda, şığırlarda ilmi dama belenten vasf edilen. Sanadım ilmi dama sunuatı üstünlük arzu ediyat. Yandan yan aydımdan belent hemşirin yanılman tüsrümüzden arzu ediyat. Ranilistler ne gepleşmede devam ediyor. Elbette şu aydımı başlangıçta sağdı. Yoşurak pistay aydımlardan başlayan. Son sesler kızışya şeyler mi? Eller koyu türgönleşe de. Onun yeni has kovdun o aydımlarımız var. Şimdi kuvvet gidevi Muhammed'e verip yönü. Neler aydım aydarsın Muhammed? Bağı seylediyen Türkmen halk aydımını aydıp vereyim. Onu Mehran ileşler hadır. Muhammed Çağrıoğlu hübün yerini yetirmemine Türkmen halk aydımı bağı seyler. Onu devam edeceğiz. Onu çal sağlarına. Gözün uyumup ya bakmağın göz yaşın kabarıyla fiile kalkmağın Yavrey nala hizran çekip bağrım yakma kalba yakma Saatinim ilmağa seyle gelidir Benim yarım bağ seyrine boy gelir Arivasık bugün bağlanıp kalayım Ayrılık derdine bağrımla dileyim Yavrey asığının soğanlığını bilip bay bileyim Saatinim ilmağa seyle gelidir Benim yarım bağ seyrine boy gelir Gelir, beni yarın bağ seyrine boy gelir
Muhammed köp sağ olaydym üçin elmedäme gahryman arkadamyň saýasyna ilham zekiniň joşup durmagyny arzu edýär. Halipana häli kuwat bir joşup aýdymaýdy on Muhammedem kuwat ýalar edil joşup aýtdy. Hasym joşup aýtdy. Mümkin bolsa Muhammed senden haşt edýär. Ýene de bir sahnamyza durkar, ýene de bir ajaýyp aýdymy ýerine ýetirip berýär. Başında sayray sayray suwa gelir kekilik hakikin doğdur batırigati keligat bahşedip bir acıp zinati kuvat dayanzi koşuğanati parlayıp asmana kalar keklik yedir teyran dari teyran aklım hayrana sevgilim yada kalar keklik Darin sayranna sevgilim yada kalar kekilik Merin aydır bu şey serdar hoş bolar onu görenleri bunu hoş bolar Soğunca iri ayadas bolar Zat çekilip köye gülür kekilip Gelir seyrana Garin seyrana Aklım hayrana Sevgilim yada kalar kekilip Döwletçi bir näçe aýdymlar aýdyldy şeýlemi? Hawa. Ana haýrana alar aýdyldy. Bada savany gördüm. Baga seýle. O keje ben çekmege akmagy gerek. Aýdymçylamadan haýst kuwat Muhammed. Kuwatdan haýst edeli. Gelin Şol aýdym bolarmy kuwat? Bolar. Keje ben çekmege akmagy gerek. Onu ul howaslan dinläle sahnamadan saňa. Onda sağlanmalamaz. Taýin bolsa başlaýberýär.
çektim kadarına abi kıymedir olsun Tervi devran kıllığı Ayır ve yer buldum gece ben çekmeneye atmaya gerek Düşüktür bu basın Günlük fikrim oya Agiceler düşüm Gece ben çekmeneye atmaya gerek Çekmene gece beni anmaya gerek Berekellah. Ana mehriban illeşler. Sadanlarımızın ustaatlık bilen yerine getirmegine, aydımçılığımın ustaatlık bilen yerine getirmegine gepleşigimiz, sal sadanla gepleşigimiz, sizin üns vermegine devam ediyor. Elbette aydımlar, qow aydımlar, sağlar qowy, sağ qurarlar qowy. Bu mümkünçülükler diýsen qowy. Ähli mümkünçülükler var. Näçe aydym aýtsaňam aýdatyn gelýär, sağ salsaňam salatyn gelýär. Elbette näçe gepleşigimiz ýerine kuwat, inni yine de bir hem aydymam qowy dogrusyny aýtar. Ýöne aýdatyn gelen aydymlar bolýardy. Ina şu Muhammed bilen bilelikde elbette halifamyzyň aydymmy ýa öz aydymymy täze nisýanymy bir aydymlaryň birini ýerine näme aydym aýtsak gowy bolar. Muhammed senem gele. Bilelikde söýüp aydymny aýdyp berýär. Hatly bolar onu. Taýyn bolsa maslahatlaşyp aydymy başlaýar. Sana bulun süýbüm elimden giňdir dağlardan bilindir diňilden şundur eger sen yıldırsam günüm nurum sen yüreğime bağlayarım sen eğer sen yıldırsam
Günüm nurumsin yüreğime bağlayarımsın Dürümsin asmanayım Yedi aklim septin tapılmalıyım Atıyorum alın yüreğim sinne ummanı var salimin kırıgım sinne atıyorum alın yüreğim sinne ummanı var salimin kırıgım sinne Zaman geçti şemali Salam getirin gülür yüllü yarına Yar mekrinden kalbim tapar kemali Deyimiz onun mailun dilptar Alt yarım alın yüreğim sinne ummanı var salimin kırıgım sinne Egersin yılgırsan günüm nurunsin yüreğime bağlayarımsın Berekella yetler, berekella. Mehran ileşler, ina görüşümüz yani gepleşigimizem tamam olup gelýär. Elbette şirin aydımlar bilen, şirin sağlar bilen, yigitlerimizin tüy sürekten çıkış etmegi bilen. Ona devlet orazgul gepleşigimizi jemleýär. Mehriban tamaşaçylar, edýdi ileşler. Şu pursatlardan sizin her biriňizi dünýädäki ähli gowluklary, owadanlyklary, gözellikleri arzu edýäs. Goy bahtiýar watanymyzyň her bir güni size egsilmez şatlyk, bagtlylyk, bahtiýarlyk, sizin ýürekleriňizde söýgü, mehr paýlasyn. Gahrman alkydamyzyň saýasyny görjeňiz diňe gowluk bolsun. Goy bahtiýarlyga beslenen türkmen halkymyzyň ýoly dowam bolsun. Elmidama siz gülüp ýylgyryp ýaşamagyňyzy tüýsüremeden arzu edýär. Türkmenin medeniyetinin, Türkmenin sungatynyň hak hawanlary, ezidilimizin arkada, hormatly prezidentimiz, gahrman arkadamız, sizin elmidama belent başyňyz aman bolsun, janyňyz sag bolsun, il ýurt bähwitli alyp barýan beýik tutumlaryňyzyň elmidama bedew bada bilen rowaşlyklara weslenmegini tüýsüremizden arzu edýär. Gahrman we mehriban arkadaşlarymız, size elmidama biz sunwat we medeniyet işgärleri köp sag bolsun aýdýas. Gahrman we mehriban arkadaşlarymız, sizin janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun, ömrüňiz uzak bolsun. Mehriban ileşler, onda gepleşigimizde gatnaşyp aýdym aýdyp beren ýigitlerimize Halipamyň şähertleri Kuwat Şaroğluýew, Muhammed Şaroğluýew, Aşgabat topar bilen köp sag bolsun aýdýar. Goý elmidama şu täze aýdymlaryň üstünde Halipalarymyň aýdym aýdyp giden aýdymlaryny şu halkymyza ýetirip durmagyny, şol ýygyny galdyrman dowam etmegini tüýsürekden arzu edip mehriban ileşler gepleşigimizi jemleýär. Elbette jemlemäk näme? Sowatlarymyzdan bar. Onu sowatlamada gowşuraýalyň. Gelin Halipa.
mehriban illeşler sowatmyza gowşurduk. Inni ýene Kuwat, Muhammed, ýanky aýdymyň ikinji bölegi bar. Şol ikinji bölek aýdym bilen gepleşigimiz jemläýin. Şol ýanky aýdymyň ikinji bölegi bilen. Kim bolmadyn, jeýle? Hemmeňizden ýagşy günlerde görüşýänçek. Hoş, sag bolun. Kalbini yitirdi Ölgün çölüden mana Bağlatçılar nikani Düştü mısın mana Yetip garduş etti Millerime hataştım